Selamun aleyküm mehman gençler. Uzayımda gören marmanı görmediği marmanı değil yani. Oğlumda videonun doğru göre çoğunluğu tayinzak villa. Allah'tan her birine şunu yazacak. Zahirler netiyiz. Şu cayı yürüytü sevgili patbiçiklerimiz için doğal abzorunu koyar. Yerleşen yeri çoğunluğu 66. mektebin yani 6 sotuk 400 kvadrat. Lüks cay. Karanı videonun devamında görüyoruz. Ölme bakı veriyor. Görüşünüz yandaşında ayrıtın tuvaliyedi. Varatalar otomatik açıp yapılıyor. Çıraların hemmesi ayrı ayrı yana geçiyor. Uzun. Festival. Oturulyanca ki времянка. Aşmanda onlar inni zahing için bilen tanıştıran ne girmenke berde mangandı ona. Çirazık adan olacak. Aklı mümkünçülüğü var. Yukarısındaki çirazık naviyası. Bismillah. Giriyor. Görüşümüz yarı gidin plaşatka zahing için akuratınca bir hoşko ve giriyor. Birinci spanlı komutumuz. Görüyor musun? Dizayn. Komut dizayn. Ne berde ayrıt insan ozulu. Olukman geçirmeyin de kovu yerleri var gelin. Ne? Bu tane görüşümüz yarı giyin. Kuchnia. Как залyalı. Arkayı näçe mehman bolýar, çok bolýar. Aladinin yeri taýynja. Mebiller MDF, odun çıralar, kondisioner, ataplenýe garap hemme zat taýynja. Ne bäri görýän lesensalar, näl odun çıralar bilen bedeli. Opşy sanuzyly. Ne bärde ýene bir konut aýratynja. Gaýda hemme zat bar, ne kondisioner, tutuy, şkaf, telewizor üçin ýörüýte podstavka. Arada hemme zat taýynja taýyn. Hem taýym görýän makrat dedi lesensan aşağı. Şkaf edirin. Bildiren odunca dizaynla. Bäri geçýär ýene bir komnat. Komnat sandyk ýani içinde gaty uly jaýym öýdi. 400 kvadrat. Näme uly maşgal bolanda arkaý ýerleşýär jaýyň içine. Nelesin sana görýärmi? Galyň aýna bilen ýetgeşik dizayn. Stoýkasy. Onda da berkçe. Owy. Ne bärde? Bir kondisioner. Hemme goýulan zatlar kaçsy bilen gowy zatlar goýulan içine. Ne ikinci etajy. İkinci etaj gelýär tene. Birinji komnatdan başlaýar. Bärde tene ataplenýeler çekilip ikinci etajda da najarýalar tutulan taýynja. Gaýda da kondisioneriň ýeri, telewizoriň ýeri. Ne bär ikinci etasyň zanyna serden näme uly. Aty uly. Näme işmeleňden de arkaň ýerleşip bolýar. Bär uly komnat kat zalýar bär. Dedim uly. Ataplenýeler bar. Erçin günü goýulan telewizor üçin ýer. Zanyna mana uly kondisioneri. Komnatdan içsem kiçiden. Görýärmi? Uly giňje komnat. Ne bärde ikinji etasyň sanuzyly. Nähwanda onlar jaý gördüňiz. Aýdyňyz halan bolsaňyz iki jalaýyk kysganman. Gaýrat edip bolýar alyň. Indiki videolarymyzda hasam gowlaryny goýjak jaýlamyň. Bärde. Aleyküm. Balkona oturyň. Balkona çykýan, giňje balkon. Uly görünip dur. Uly ýoly ojağa ýerde goloý. Bu gatlarymyz Ataýda 66-njy mektep. Görýärmi? Akurat hemmedan. Ikinji etasyň gowjy çıralar bilen bedelin. Dokument uly taýyn. Nähwanda onlar ýa-da öňýäni her bir patbiçimde meni gollayan mehmanda onçuklarım size Allah'tan şun ýaly şundan gowlaryny ýetýärsin. Alan maglumatlar üçin arka hawalaşyp bilýäňiz. Ýene bir gede aýdýan ýeri çoğunly 6 sotuk. Jaýyň kvadraturasy 400. Alan soraglary jaňda. Awun.